Eje men işe gidip barýan. Waý şu durşuňamy gyzym. Hawa Hany eje. dur hany maňa garaş. Eje Ýeňsizjigini jan geýip git. daşary sowuk däl howa gowa. Ýok gyzym bolmaz. Giý şeýdibem bir daşa çykarlaryn jan gyzym. Al hany ýeňsiziňi geý. Eje jan Hany. daşary sowuk däl. Ýok özüne ýetik sowugy bardyr gyzym. Ana boldy. Şeýdip giderler jan gyzym. Bar ana. Sag bol eje. Bor gyzym bar ana sag aman baryp sag amanja gel. Bar ana. Jigim jan, Uzuk Jemala öňden bäri tanaýaň. Asylly maşgala. Elindenem dür dökülýä. Edýän işlerini görýäň-ä. Ýöne ejem öz diýeni tutup dur-da, bilýäň-ä. Seň öz ýüregiň näme diýýä? Ýüregim Uzuk Jemal diýýä. Boldy. Galan zady alada etme. Eltim bilen gaýynagama özüm düşündirerin. Men eýýäm olar bilen maslahatlaşdym. Men entek Uzuk Jemala sözem aýdyp ýetişmedim. Duýgy diýilýän zat gaty inçe zatdyr. Käwagt söz gerek dälem bolýandyr. Onsoňam, gyzyňam sende göwni bar. Çynyňmy? Elbetde çynym. Onda men eneme. Geliniň taýýar diýdejik aýdaý. Ine sowgadyň. Şuny Uzuk Jemala gowşur. Bolýamy? Bolýa, bolýa. Bolýa onda. Men gitdim. Bolýa, bolýa. Ine gudaçylyk etjek bolup durus goňşy jan. Nurjany öýerjek bolýas. Ine bor diýdikleri boldy. Biziňki taýyn. Alanyňyzdan haýyr tapyň goňşy. Hä, munam näme gelniň maňlaýjygyna daňyp gaýdaryn-a şuny bellemeli. Hawa, hawa, aýdanyň gelsin, aýdanyň gelsin. Wiý, biziň edinjek bolýan ýerimizi senem gowy bilýäň-ä. Gözeller. Hä, gaýraky köçeden. Gyzymyň boýdaşy. Gyzlarynyň adyna-da Uzukjemal diýýändirler. Ine, Nurjan bar-a. Şo gyz bolmasa bolanok diýip, diriň-diriň böküp dur-da goňşy jan. Ýogsam maňa galsa öz aýal doganymyň gyzyny edinjek boldum ony. Bolmady-da. A gyz aýal doganym, aýal doganym diýip aldyň gyz ýöne gyz. A gyz şu howla bar-a, seň ýek özüňem ýetik şu tap. Nesibedir, ýazgytdyr ol. Dogry diýýäň goňşy, bagtlary bolsa bolýa. Iki aýakly iki günde diýlenine. Uzuk Jemal janyň ýetişeninem duýman galaýypdyryn-da. Balajygym uly gyz bolaýypdyr-da. Uzuk Jemal, gyzym, gyz maşgala kişi maşgalasy bolýa-da. Orazgül eje agtygy üçin saňa gudaçylyga gelipdir, balam. Menem senden soraýyn diýdim, gyzym. Sen näme diýýäň? Eje, siz näme diýseňiz şo bolar. Onda razylygymyzy beräýjek, gyzym. Ýa gyz reňkindenem bar, nähili gerek bolsa bar. Sekinji marta ine gowy-gowy öýmeler bar. Ýaraşaýma, geçen gezegem bar, birine mugut beripdiň, bärkiniň bahasy aýry, aňyrkylaňkam aýry. He, Halbike, Nurjany berjek bolýan, oguljygymy. Oň bolsun, oň bolsun. Şeýle bolsun. Gowuja üwmeleň barmy? Bar, bar. Oguljan, şu bir gelip menden şu söwda eden bar-a, 30 sanagyna alýar kesi. Uý, 30 sanagy alybilmen, ýöne on-ondan alaýmagym mümkin. On-ondan. Hä, alaý. Ýaşyl üwmeden. Ýaşyl, ýaşylam bar. Ýaşyl üwmeden. Ine. Ana, boldy. Türkmen zenanynyň öz gyzyna berýän maslahatlaryny menem saňa aýdaýyn gyzym. Ýanýoldaşyň ýanynda sabyr bilen kanagat bol gyzym. Ýanýoldaşyňa sabyr kanagat bilen höwür bol gyzym. Diýýän sözlerini ýagşyja diňle-de ýerine ýetir. Ýüzüňe-gözüňe esewan et gyzym, hapa zada göz düşmesin. Üstüňden mydama hoşboý ys gelip dursun. Özüňe, öýüňe serenjam bermegi unutma, balam. Ajygan wagty naharyň gijikdirme. Ukuda ýatan wagty rahatlygyny bozma, gyzym. Öýüne, baýlygyna eýeçilik gözi bilen bak, balam. Kowum-garyndaşlaryna sylag-hormat bilen gara. Hergiz syryny ile paş etme diýenden çykmagyn. Gamgyn wagty gülüp oturma, şadyýan wagtam gamgyn oturma, gyzym. Sen ony näçe beýik görseň, olam seni şonça ezizlär. Ýanýoldaşyň göwnüni öz göwnüňden belent tut. Şeýtseň, balam, ýanýoldaşyň söýgüsini gazanyp bilersiň. Eje jan, siziň aýdan zatlaryňyzy hiç wagt ýadymdan çykarmaryn. Ýöne saňa ýene bir aýtjak zadym bar. Hawa eje, diňleýän. Hiç wagt ýanýoldaşyňdan öýkeläp, meň ýanymda ýaramaz zat aýtma. Näme üçin, eje? Siz-ä näme, iki günden derrew ýaraşarsyňyz. Meň bolsa ýüregim agyrar. Soň maňa bagyşlamak kyn bolar. Bolýar eje. Salam älik gyzlar. Salam Halbike, gel, gel. Gowumy ýagdaýlaryňyz, arma görüň. Ine, gyzymy çykarjak bolýan. Bagtly bolsunlar. Hawa, guda boldum, sag bol. Indi bara şu. Wiý, saýlabermeli Halbike. Milli bukjalamyz. Haýsy reňkini halasaňyz saýlabermeli. Öz islegiňiz boýunça. Gaty owadan gyz. Gözüňe ypysy bolaýýada. Uzyk Jemal jan, gel hany. A gyz, Uzyk Jemal aljak gyzyňyzmy? Hawa. Aýal doganymyň gyzyny aljak diýdiler. Ýok-la, Nurjanyň özi şuny saýlaýly diýdi. Hä. Ine, Uzyk Jemal, Ynha. Gurgunmyň gyzym? Ine näme islegi bar bolsa şu zatlardan haýsyny saýlasa, özüň ýazypjyk alyp beräý, bolýamy Uzukjemal? Halbike, nätdiň, saýladyňmy? Saýladym, saýladym, Gülşat jan. Uzyk Jemal tüweleme akyllyja, asyllyja gyza meňzeýär gyz. Hawa, gowja gyzdyr. Sag boluň. Bor, sag bol. A gyz, şulam durşy bilen gep-dä gyz. Şu zatlar bahanalan bolup, şu wagt Uzyk Jemal hakda bilmäge gelendir, şu men bilýän-dä. Haý, Halbike, Halbike. Mähri! Mähri! Hany, hemme zat aldyňyzmy? Gelinler. Aldyňmy şu Gülşat jan, aldyňmy balam? Hawa, tüweleme. Gyzym, Sülgün jan, näme aldyň, hany görkez hany sen näme? Men pomma aldym ine. Sülgün jan, hakyt iki sany gögi bir ýerde goýaýypsyň, birini yşagrak geçiräý. Ýok, hawa, aşagyna geçiräýeris. Şeýdip Aý, tüweleme, tüweleme. Şu ýerde on sany pomma bar. On sany. Bäş gülli, bäşem tekiz. Owadança epläp goýuň, owadança. Gülşat jan, sen näme aldyň gyzym, sen? Enejan, ine seret, men ýeňňelerime sowgat aldym. Şulary. Hemmesem bir meňzeş ştapl, hawa. Agy, şunça ýeňňeleri barmy gyz? Sen nätdiň gyzym, sen? On sany çille gülli. Hawa. Ine çille. On sany. Hemmesemmi? On sany, her düründen. Hä, hä, hä. Aý, bolýar. Sülgün jan, sen gyzym sen näme otyrsyň, näme? Ine, gyňaçlaňam hemmesi bar. Ine, güjüme güllüsem bar, har gyňajam bar. Hawa, özem gadymylar. Agyz agtyklam bilen ýöne nemetsem dänim baryp ýene yzymyza gaýdyp durman diýenler. Şonuň üçin barlap sanap äkitjek gowy. Ine şunda kagyzda ýazylan zatlaryň hemmesi jem bolsun. Sülgün jan, jem bolsun. Ynha menem muny nesip etse gelniň başyna ataryn, gelniň. Hä, bolmaýarmy? Ynha. Bolýar. Alla näme. Ine. Galanyň düýbünde bir gawun iýdim. Içini iýdim-de, paçagyny goýdum. Eýesi gelende sag bolsun diýdim. Elimde ýalygym ýelpezelendi. Elimde ýalygym ýelpezelendi. Ýelpeze, ýelpeze, ýelpezelendi. Elimde ýalygym ýelpezelendi. Elimde ýalygym ýelpezelendi. Ýelpezelendi, ýelpezelendi. Ýigit bu gün seniň bagtly günüň Bagt getirsin saňa açylan gülüň Gözeliňe duşup toý tutýaň bu gün Bagtly bolsun her gijeliň her günüň Ýigit seniň bu gün bagtly günüň Bagt getirsin saňa açylan gülüň Gözeliňe duşup toý tutýaň bu gün Bagtly bolsun her gijeliň her günüň. Daýza diýene sag-amanja toýam sowduk. Hawa. Ýöne baram, şu toýda diýene ýekeje aýal doganjygym bar. Şoňa bir üýtgeşik sowgadam edibilmedim. Şuna ýekeje aýal doganyma bersem diýýän. Ine bu-da gaňra gülli. Gadymy gülli ine şu daýza. Bu-da ýekeje gyzjygym bar daýza jan. Munam gyzjygyma bersem. Hawa, toý sowgat-da indi. Ine bu-da gadymy gülli goňur pommak. Munam ejem jana beräýsem diýýän ine. Ejem jana berjek munam. Ine bu-da owadan pommak görýämiň. Ejeme bersem daýzamam umydygär bolýady. Ýekeje daýza janym bar-a meň. Daýzam jana-da muny bersem, al ýegeniňden geý diýip, hawa. Aýal doganlaryma bersem, ýekeje erkek doganymam bar-a. Ana, öz gyzjylaryna, doganlaryna berdi, saňa-da bermedi diýip, oglan jigime Iňirdär onnoň şoň üçin bara şunam gelnimize beräýsem diýýän. Ine bu çüýşe pommah owadan. Munam özüm geýsemem bolýa daýza. Hä, özüm geýsemem bolýa. Ine bu-da bara ine owadan gerek. Ine bu-da owadan pommah. Bularam özümkileň birine bara öýkeläni bolar içinde olaryň birine bererin ine bul iki pommaham. Şuny özümkilere diýip aýyrdym daýza. Nähili görýäň? Şularymy? Şuny berseň berme. Şulara bermersiň. Be, toba etsem, muny daýzama, muny gellejeme. Hä, şu ara öjügä nesip etse özümjik dikinerin, özümjik. Hä, sen-ä bermersiň hiç kime, onam oňa berip, munam muňa berip, biz näme geýeli? Ony men özüm geýjek bolup durdum-a, daýza. Näme, men hiç zat geýmeli dälmi? Ana, munam gyzyma bererin. Hawa, ynha, munam özüm dikinäýsemmikam, gyz? Şulam ýaman owadan eken-dä şulamy. Şuny nähili görýäň? Ýaşlaňka daýza. Şumy? Menden garrymy? Toba estagfirullah. Men şuny geýip köçä bir çykaýyn. Wiý. Seňkilere ynha, me, paýla. Al, al me. Aýtýan-a bul öýde meni diňleýän ýog-a. Gel oglum, çaý içeli. Hälden bäri saňa garaşyp, demlän çaýym sowap gitdä. Bir otagyňa girseň, çykmany bileňok-da oglum. Otur. Men çaýy öz otagymda Uzyk Jemal bilen içdim. Ejeň bilen çaý içmeli dälmi indi sen? Hany otur hany. Şu näme diýsene Nury. Çagany ýaşdan, gelini başdan diýipdirler. Gelniňi başdan berkiräk tutmasaň, soň başartmaz. Eşidýäň dälmi? Eje, ýene şo bir gürrüňe başladyň-da. Sen özüň öýlenmänkäň näme diýdiň? Eje, bir öýüň işeňňir gyzyna edinýänsiň, elinden dür dökülýä, hemme iş elinden gelýä diýen sen nämediň? Men-ä işeňňir zat göremok. Seň gelinjigiň ýalta, lälik, myllyk. Saňa bir zad-a bolýa, sen öň beýle däldiň. Indi ejeň günäkär, şeýle dämi? Maňa bir zat bolýa. Dogry diýýäň, maňa bir zat bolýa. Öýlenmänkäň-ä eje diýip daşymdan dokuz pyrlanýardyň-la. Çaýy mensiz içeňokdyň-la. Indi şu otaga bir girdigiň çykmany bileňok. Dogruda, ejem ejem diýip öýlenmänkäň-ä meň ýanymdan aýrylaňokdyň. Seň bagtly bolmagyň üçin az ylgadymmy, hä? A gyz jora, şu gelin alýan dagy diýip bara begenip oturma. Hä? Ne bir günüm bar-da gelin almankam. Öz elim, öz ýakam. Indi bul öýde bar-a, ne meň sözüm diňlenýä. Gyz, jora hakyt bar-a, elinden-ä iş gelenok muň. Dilem bar-a, dilem, entägem ýaşmak gorýa muň dilini. Hawa! Oglumam bar-a, Nurjanam şoň dininden çykyp bilenog-a. Hawa, öň eje, eje diýip ýören ogul indi gelniň diýenindenem çykybilenok. Hawa, çaýy dagy bar-a, günde irden özüm demläp, özüm turuzýan-a gelinimi. Oý, bor onda, bolýa. Bor, sag bol, ýene görüşeris. Daýza, gel. Gel, geç, otur. Otur, daýza. Ine, çaý içip otyryn. Gel, çaý iç. Ine. Al, daýza, çaý iç. Gelin näme? Seň bu bolşuň-a meň göwnüme ýaranok. Hä, daýza, näme boldy? Seň ýaňky aýdyp duran sözleň-ä meň göwnüme ýaranok. Wiý, daýza, men näme üýtgeşik zat aýdamog-a. Joram bilen ýöne derdenişip otyrdym. Gelin jan, şu öýe gelen gelinden närza bolan ýerim ýokdur. Nurjan seň ogluň bolsa, meň agtygym. Özem gowy görýän agtygym. Gelniňem Tüweleme edep-terbiýe gören maşgala meňzeýär. Irden turup, seň öňüňde naharyňy, çaýyňy goýýarmy? Goýýar. Elinden dür dökülýän, dilinden bal dökülýän gelniň bar. Şöýe garylyp-gatyljak bolýar. Tüweleme. Ine, gör, tüweleme, Alla näme, gyzardypjyk bişiripdir. Näme kem bar? Gül ýaly, bal ýaly. Seret-ä. Daýza, Hä? bu somsalary özi bişirdimikä ýa buýraýdymyka? Elbetde özi bişirdi. Men öz gözüm bile gördüm özüniň bişirenini. Waý. Waý, Iltijan nädýäň-aý, näme boldy? Bolan bolşuň näme? Näme etdiň? Gelniň üstüni sowgatdan doldurdyň-a. Ilki birini atdyň, soň ikinji, soň üçünji. Munyň näme? Waý, ýat adam däl-ä, öz gelinimiz-ä, gowuja gelin-ä. Uzuk Jemallara gideli, Nurjanam şony halaýar diýip, sen meni Uzuk Jemallara alyp giden. Waý, dogry-da, özi halad-a Nurjanyň. Onsoňam gowa gowy diýmeli, gelin gowa. Şu Nurjan ine bu gapa girse, bu gapa girýär. O gapa girse, o gapa yzyndan girýär. Ine düýn meni oglum hakyt işe ugratjak bolup durka, gapyň öňünde dur-a, menden öň ugratjak bolup. Indi öz oglum özüme ýetenog-a meň. Öwrenişersiň, Elti jan, öwrenişersiň. Täze gelniň demlän çaýam başgadyr. Elti jan. Ene, erteki aýdyp beräý-dä. Bor, balam. Bäh! Ýagşyň ýagaýşynaý. Sähelçe wagtyň içinde öl-myžžyk etdi goýaýdy. Waý, kakasy, a men saňa irden işe gideňde saýawanyňy alyp git diýip gygyryp galdym-a. Kaka, ýagyş diňýänçä garaşyp, onsoň ýola gidäýmeli-le. Garaşsa bolmajakmy? Ana indem dümewlerde bar-a, barymyza iş berer indi. Wah, balam öýe gelinçä, ýagşam biraz garaşaýmaly dämi diýsene, hä? Wah, ejem jan, wah. Gel balam, sag-aman, şükür Hudaýa, sag-aman gelen bolsaň bolýa balam. Geç jan. Kakasy. Aý, tüweleme. Gör-ä, gelniň maňa ne gül ýaly tahýa getiripdir. Eliň-gözüň dert görmesin. Gör-ä, ellerinden dür dökülýär. Waý, kakasy. Hä. Sen hiý el işe düşünýämiň diýsene. Onça-munça el iş-ä menem bejeribilýän. Bejerýän bolsaň bu wagta çenli bejerip geýdirerdiň-dä-ow. Waý-eý, kakasy, meň bejeren el işlemmi il gezerdi. Meň dokanja halym öýüň törüni bezärdi, kakasy. Şu meň bişirenje süýji naharlarym dagy şu toý-tommularda iýip doýup bolmazdy. Boldy, boldy. Goý, goý. Hä, indi goý-goý diýäýersiň ýöne. Indi gelin geleli bäri meni bul öýde diňleýän ýog-a. Gelin süýji nahar bişirýär, gelin öýleri arassa saklaýar, gelin eýtýär, gelin gowy etýär, ana gelin ütügi gowy etýär, gelin kiri arassa ýuwýar. Begenme gelin hyzmatyň etse. Begenermiň, indi aşhana barýaň, nahar bişirjek bolup dursuň, gelýär-de eliňden şeý diýip alyp Şo-gowda, ähli işiňi eliňden aldy tüweleme, gül ýaly hyzmat edip ýör. A git senem goňşulaň aýallarynyň ýanyna bar-da, çaý iç, gelniňi öw, otur-da, gez-de ýör şeýtde. Şu gelin öýe geleli bäri şu öýüň içi. Dogry aýtýaň keýwan, et birhili giňän ýaly. Şu gelin geleli bäri şu diwarlar bar-a, diwarlar. Dogry aýtýaň, diwarlarymyzam birhili ýyp-ýyly görünýär. Şu gelin geleli bäri öýüň içi, öý goşlary. Hawa, dogry aýtýaň. Öýüň ähli zatlary arassaja, ýerbe-ýerje dur tüweleme. Şu gelin geleli bäri Nurjanam gije-gündiz, gije-gündiz. Dogry aýtýaň. Indi dostlarynyň ýanyndan gözläp ýörmeli-dä. Gije-gündiz gelniniň ýanynda tüweleme. Ana agzybirje otyrlar tüweleme. Hawa-da. Ýok, Sen maňa düşünmersiň. Aslyýetinde bul öýde maňa düşünýän ýog-a. Düşünmän geçsene. Hä, gowusy saňa düşünmezlikmikä diýýän men-ä. Oglum, Nurjan. Hawa, eje. Wiý, bu köýnegiň näme? Gelniň sowgat getirdi, eje. Şu köýnegimi? Hawa. Goýawer, oglum, saňa birem gelişmändir-ä, oglum. Seň özüň-ä bir garaja. Köýnegiňem garaja. Ine, seret, ejeň bilýär-ä saňa nähili köýnek gelişýänini. Ine, ýörite dükandan aýlanyp-aýlanyp saňa owadan köýneklerden saýlaşdyryp alyp gelendirin, oglum. Şuny geý, al, al. Çykar ony, çykar, çykar. Ine, muny geý. Al, al. Al. Birhili bolmazmy, gelniň öýkelese nämeje? Näme? Gelniň öýkelese? Hä, ejeň-ä ähli işini taşlap, ýarym gününi sarp edip saňa sowgat alýa-da, ejeň öýkelese bolýa-da, gelniň öýkelese bolanokmy? Waý, bu elýaglyk saňa nirden düşdi? Munam gelniň getirdi. Hany meň beren elýaglygym? Aý, olam bir ýerlerde bolmaly öz-ä. Bir ýerlerde, şeýlemi? Ejeň äberen sowgad-a bir ýerlerde bolmaly. Gelniň äberen sowgadam ýüregiň ýanyna götermeli, şeýlemi? Daýza, otyrmyň? Daýza diýene ine seň halaýan Atym çaýyňdan atyp çaý demländirin. Aý tüweleme. Bu çaý diýýän-ä bu näme? Täze gelne demledäýseň bolmaýarmy, özüň demlediňmi? Daýza ýaş gelin diýäýýäň-dä. Bu täze gelinlere bir zat diýer ýalymy daýza? Hä, näme boldy? Çala bir zat diýseň, öýkelän bolýarlar. Öýkelemez gelinjan, öýkelemez. Senem şu öýe geleňde käbir zatlary bileňokdyň. Ana ýuwaş-ýuwaşdan öwrendiň, ana. Waý, ene daýza düýn çaý demledi. Ýa ajy demleýä, ýa ýuwan demleýä. Şoň aralygyny bilenok-a bu gyz. Sen öwredäý. Ine meň gaýnym ýuwanrak çaýy gowy görýärdi. Maňa demlände şeýdip öwredäý, aýdaý. Aýtsaňam öýkeleýä daýza. Meň näme oňa ýamanlygym barmy? Şu diýseňem bar-a. Şu ýaşlaň aýdanyny edäýýäs-dä daýza. Ýöne şu özüňkiden aýal doganyňdan edinen. A gyz aýal doganym, aýal doganym diýip alaýdyňy. Be. Sen şu ogluňy gysganýan bolaýma sen? Ýog-eý, goýa gör daýza. Oglum dagy eger-eger gabanamog-a, ýok. Aý, diýseňem-ä, näbileýin-dä. Ogluň bagtly bolsa bolýa-da. Onsoňam gelin gelin däl-de, baran ýere gelindir. Sen öwretmeli. Öwret hemme zady. Ýaş gelinler entek öýe öwrenişip bilýän däldir. Köpimizi tanabilýän däldir entek. Waý, Nurjan işe barýamy? Hä. Waý, men ugradaýyn-a ony. Waý, Nurjan! Elti, Elti jan, otursana. Alada etmesene. Waý, men Nuryny işe ugradaýyn-a. Indi gelinjigi bar-a, gelin ugradar-da. Waý, ugradarmyka? Hawa, alada etmesene, işiň bilen bolubersene. Waý, men mydama özüm ugratýardym, ugradaýyn-a. Elti jan, öwrenişibersene eje jan, indi gelinjigi bar diýýän-ä. Waý, hiç zadyny ýadyndan çykarman aldymyka hemme zadyny? Ýok, gelinjigi ähli zada seredendir, sen alada etme. Şeýlemi? Hawa. Waý, men mydama özüm ugradyp ýöremsoň, endik edipdirin-dä. Eje, men gidip barýan. Sag-amanja git gel, oglum. Bolýa, alada etme, eje. Sag-amanja git gel. Bolýa, sag bol. Wiý, ejemjan jaň edýär. Alo, eje, gowumy ýagdaýlaň? Hawa, gyzym, senem gowjamy? Hawa, gowy. Özüň gowumy? Hawa ejejan, alada etme bärde hemme zat gowy. Hawa. Meni edil öz gyzy ýaly görýä. Gaýtam Nura-da käýeýä, gelniň göwnüne degme diýýä. Meň üstümden guş uçuranok gaýynenem. Meni şeýle gowy görýä. Senem gowy gör ony gyzym. Hawa ejejan, menem ony edil seni gowy görşüm ýaly gowy görýän-dä. Gyzym, irden turup çaýlaryny ber, hyzmatyny etgin. Hawa eje, sen arkaýyn bol, alada etme. Men irdenjik turup çaýlaryny demläp öňünde goýýan. Edil seň diýşiň ýaly edýän-dä. Tüweleme, hyzmat ediber gyzym jan. Bolýa eje. Alada etme. Bärde hemme zat gowy. Bor onda, sag bol eje. Gelnim-ä meni edil ejesini gowy görşi ýaly gowy görýän eken. Gelnime döneýin. Menem gelnimi gowy görýän-dä. Mendirin-dä. Ýaz gelende baglaram pyntyklapdyr gelin. Seret-ä. Gelneje ýadaňokmy? Ýok, ýadamok. Maňada nahar bişirmäni öwredersiňä? Bolýar, hökman öwrederin. Ýüregiň gysanokmy öýüňizi göresiňiz gelýämi? Öýümizi göresim gelýär, ýöne ýüregim gysanok. Sebäbi bu öý indi meňem öýüm-dä, özem ömürlik örkümi baglan öýüm. Uzuk Jemal jan, sen mendenem ýaşynýaňmy? Menden dagy ýaşynmak nämä gerek? Sen meň öz jigim ýaly-a, öňem işimize-de bileje işläp ýörs-ä. Öýdäkileriň hemmesindenem ýaşynýar, goňşulardanam ýaşynýar, diňe menden ýaşynanok. Waý, balajyk, sendenem ýaşynsynmy? Ýok, menden ýaşynsa onda geljeň kim bilen gürleşsin? Aý balajyk. Çaý demläp bereýinmi diýýä. Hä, şeý diýýämi? Ýok, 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 özüm demlenerinem, özüm içerinem, bolýamy? Siz öz işiňiz bilen boluberiň. Arzuwlaryny gizläp kürtäň astynda, Bir ojagy göwne sygdyran gelin. Alkyş bilen bosagadan ätleýip, Yhlasyndan yrsgal ýagdyran gelin. Töründen ýer berdi mähriban ene, Syldylar maňlaýa üç gezek ýene. Ak bagty arzuwlap, arzuwlap diňe, Wah, özüni çyndan söýdüren gelin. Şyňňyr-şyňňyr saç bajagy ses eder, Göýä guşlar saýramasyn bes eder. Aşyk ýigit ogryn-ogryn eseder, Şanyna müň gazal düzdüren gelin. Ýylatdyň mähriňden gelen öýüňi, Küýseýän diýmediň atam öýümi. Artyk bezäp oturmadyň boýuňy, Hyzmatda özüni aldyran gelin. Al öýmäniň al ýaňakda görki bar, Ýaşmagynda edep-haýaň örki bar. Kalbynda göterip öçmez namys-ar, Ojaga ömrüni siňdiren gelin, Näz bilen özüni söýdüren gelin. Ine boldy. Bar owlajygym, bar. Oý, saňa Ejejan, döneýin jan. otyrsyňmy? Otyryn oglum, otyr. Biz ä-nä gelniň bilen sekizinji mart Halkara zenanlar baýramyny gutlamana geldik. Şeýlemi? Al käbäm, baýramyň gutly bolsun. Heý, sag bol oglum, sag bol. Muňa gymmat sowgat geregem däldi-le. Senem gutlaýaňmy gelnim? Ine-dä. Waý, hakyt özüň dokadyňmy gelinjigim? Sered-ä muňa. Waý, bu-da maňamy? Aý, siz-ä meni gaty begendirdiňiz. Sen-ä gelnim meni ýaşartdyň oturyberdiň-dä. Ikisiniň reňkem meňzeş. Tüweleme, özüň dokadyňmy? Ine-dä, sered-ä, eli çeper gelnim bar diýsem, ine, joralarymyň içinde bar-a, gelnimiň beren sowgady diýip gaýşaryp gezerin gelinjan. Sag bol gelnim. Waý, sag bol oglum. Bolýa eje, nesip etsin. Bolýa, sag boluň. Heý, ogul sowgadam sowgatdyr welin, gelniň sowgady üýtgeşik bolýan eken. Muňa sered-ä. Meň bolsa bolup ýörşüm diýsene. Çagamyň bagty meň bagtym dämi näme? Agzy ýaşmakly, eli hünärlije gelnim bar-a meň. Gelinjan, menem seň baýramçylygyňa ine şu gülýakany sowgat etýän. Bu gülýaka ýöne gülýaka däldir. Bu gülýaka gaýnymyň gaýyndan galan gülýakadyr. Gaýnymam bu gülýakany maňa sowgat berdi. Menem saňa berýän gelinjigim. Al! Nesip etsin, toýda dakyn. Gelinjan, oglum bilen bagtly bol. Nurjanam saňa tabşyrýan. Şu döwletli ojagymam saňa tabşyrýan gelnim. Men seni gyzym ýaly görýändirin. Ana, gutly bolsun sowgadyň. Ejem jan bakyp dur meniň ýollaryma. Bagtly didelemde gussa neýlesin. Ejem jan bakyp dur, ejem jan bakyp dur meniň ýollaryma. Käbäm ýylgyrmasa ömre ýakym ýok. Sypasa başymy derdim ýüküm ýok. Men bagtsyz diýmäge asla hakym ýok. Ejem jan bakyp dur meniň ýollaryma. Käbäm ýylgyrmasa ömre ýakym ýok. Sypasa başymy derdim ýüküm ýok. Men bagtsyz diýmäge asla hakym ýok. Ejem jan bakyp dur meniň ýollaryma. Gyzym, hergiz eneň pendi ýadyňda bolsun. Baran öýüň öz öýüňdir. Gaýyn eneň ejeň ýaly görgün, gaýyn ataň sylagyn balam. Ýugurjy ballyzlaňa mähriban bolgun. Ýan ýoldaşyň ýüküni deňje çekişgin. Käbämiň pendini bagtyma baglap. Çagalam daşymda durmuşym abat. Şonda-da her basan ädimim sanap. Ejem jan bakyp dur meniň ýollaryma. Baran öýüň seň mähriňden ýylasyn gyzym.